Assalamu alaikum, aziz vatandaşlar, mehriban tomoşaçylar. Mawy aýlyň mögnetizi hoş gördük. Kemmämide ma'lum bolşaly garaşdyr. Baky tarap Türkmenistan döwletimizde gahryman arkadamyzyň saýasynda halkyň arkadagy zamanysy ýylmadan her bir güni toýdur bayramlara, şahatlykly wakalara, ajaýyp seneleri besenýär. Mehribanlar, biz ajaýyp kemde bagtly, bagtyar döwürde ýaşaýar. Şeýle ajaýyp bagtly döwri, bagtyar durmuşy bize gahryman arkadamyz peşkeş berdi. Gahryman arkadamyzyň durmuşa geçirýän beýik işleri, tüz saatlarynyň zywanyna, bagyşylaň bilbil owadyna, teatrlaryň syýrdan sahnalaryna, suratkeşleriň ajaýyp renklerine, sadanlaryň ajaýyp sadaryna, dutaryň goşa kirşine manyly mukam bolup ajaýyplykdan belende ýanlanýar. Biz ýaşlara okumaga, işlemäge, döretmäge, şeýle döwre wagt kämil ýetmişlikler taýýarlap halkymyza ýetirmäge, giň mümkinçilikler döretip berýän gahryman arkadamyza köp sag bolsunlar aýdýar. Gahryman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işleriniň kemişe rawaz almagyny tüýsüregimizden arzu edýär. İnsan çağırygyndan haýsam bolsa bir käriň arzuwyna ýaşaýar. Şol arzuwyna käriň amala aşmak üçin bolsa elmedama hereket edýär. Elbetde, ähli arzuwlarym bolsa zekiniň, ýerginsiz zähmetiň, ihlasy ılgawyň netijesinde amala aşýar. Şeýle ajaýyp arzuwlary nazarlap, aýdymsaz älemine wekil bolmagy başaran biziň aýdymçygdymyz Begenç Berdiýew kerketdäniň anyny güni sany ulgam arkaly taýýarlanyp halkymyza ýetirilýän ulgamda owaraty gepleşigimiziň myhmany bolup gatnaşýar. Mehriban tomoşaçylar, gepleşigimiziň innik sanlaryna 0500 gyýsy belgimide öz göwün söýen aýdymçygyňyza ses berip bilersiňiz. Biz bolsa sizden geljek SMS-lere garaşýar. Mehriban tomoşaçylar, gelin inni bolsa gepleşigimiziň myhmany bilen video argatlyş arkaly barnalyň, olar eýan biziň jaňmyda garaşýarlar. Salamu aleykum Begenç. Gowy ýagdaýlaryňyz? Arman. Salam, hoş geldi. Bar bolun görüňiz, marma. Bar bolun Begenç. Ine sany ulgam arkaly taýýarlanýan aýdym sazy gepleşigimizde eýem size tanış bolsa gerek. Hoş geldi. Ulgamda owada gepleşigimizi maşgalamyzyň ulhuwasyna herek tomoşa edýär. Sağ olun. Tomoşa edýän bolsaňyz biziň 0500 gyýsy belgimizde siziň muştoklagyňyzdan gelen SMS-leri nazarda tutup gepleşigimiziň bu gerek sanyny siz bilen taýýarlamagy makul bildik. Sağ olun. Bilemine sadyny ýetmeden täýärdimden sunny taýýarlyk geçip otyrdyk. Maňa SMS ýolandyň näjemede köp sag bolsun aýdýan. Bize aýdym aýtmakda da, saat salmakda da baş halife bolupdyr. Gahryman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahryman arkadamynyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutjan tutumly işleriniň elmedam rawaz almagyny tüýsüregimden arzu edýän. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onda taýýar bolsaňyz, mehriban tomoşaçylarymyzdan gelip gowşan sowallara şeýle de bir ajaýyp aýdymsazlary gepleşigimiziň dowamyna ýerine ýetirersiňiz diýip umyt edýäs. Elbetde başardığımızdan aydınları yerine getiririz. Sowallara da başardığımızdan jogap beririz. Berekellah. Inni gurunlaşdığımızın başyny sungat ýoluna basan ilkinji gadamlaryňyz dogrusyna başlaýaly.
Sosyal aydın sağda sunuda kiçiltden ha sevesim ullu. Sebäbi tele ýaýlanlarda, radiolarda aydın saat eşlerinde hünlerini duymaň alýadym. Haleparadan miras alan aydınları teşnelik bilen dinleýärdim. Bir gün ovamyzda uly bir toý boldy. Şo toýda da agalamyň bir maňa aydym aýtmak teklip etdi. Ana şoda men ilkinji sahna çykan pursatym boldy. Elbetde bir wada köpçüle çykmak aldyratdym. Ýöne näme aydın sağda bolan hewesim bu zatlardan üstün çykdy. Muny meýlegim size sunugat ýoluna, aýdym saat elemine, ulus sünükler tüýsüregimizden ardy bu diýär. Indi bolsa begenç gepleşigimiz şu ýerine ýakman illeşmedem garaşýanlar ajaýyp aýdym saatlardan bir näçesini ýerine ýetirip berýärsen. Elbetde ýerine ýetirer. Onu ýakman tomoşaçylar, edip watandaşlar gepleşigimizde biziň zekirle bagşyýymyz begenç berdiýip aýdym aýdýa dinleýän dynjalyň lezzet alan. Hudayımdan dövlet gerek direğide ey kalan ey olla bana medet gerek direğide Şiirin bağlayan ölene var ağlayan gel ağlayan gel ağlayan gel ağlayan nazar yere direğide Anam anne ilasmana Gülüşmene nil uğurdaydı ilasmana Anam fi ilasmana Gülüşmene Oğun gerek direğinde Attırıyordum yollaşı Geliyorlar oğulları devletin başı Beyran balti Gavul hoşi Hürriyat gerek direğinde
hatta namard olur parahatta Kör onu bey ahirette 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 ol dünyada iman yeredir yiğide Kör onu bey ahirette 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 ol dünyada iman yeredir yiğide Hürriyat gerektir yiğide iman gerektir yiğide Dilim bağlak düştüm uzak yollara Yol başında kalan yarım unutma Firari fik tolkun zümmül gülleri Aşk kuyun bu bakarım unutma Dilsin ağlarım bin bununla ağlar Ayrılık adına bağrımın ağlar Gayrı bilirleri kümlüğüme bağlar Gönlüm sana bağlı yarın unutma Ah, ah, oh Mecnun kimin bollum deli divana Min leylimin başım salım meydana Dükrü bilin meşhur olsun dünana Mahmatlı intidarım unutma Delisin ağlarım ben bunu ağlar Ayrılık adına bağrımın ağlar Kaybedenleri kümlüğüme bağlar Gönlüm sana bağlı yarın unutma Ah, ah, oh Ayrılık adına bağrımın ağlar Kaybedenleri kümlüğüme bağlar Gönlüm sana bağlı yarın unutma Ah, ah, oh
Yerine yetirip beren aydymyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas getmişimiz bolsa, mehriban tomaşaçylar, degenç söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Her kärde zähmet çekmek, bir münasip ornuny tapmak üçin halifalaryň ornuny dörejülük insanyken durmuşynda uly bir ähmiýete eýe bolýar. Indi halifalaryňyz dogrusyny gurrunlygyňyz biz üçin hem elbetde mehriban tomaşaçylarymyz üçin hem gyzykly bolsa gerek. Hoş geldi, hormatly arkadaşymyň saýasynda halifa şäherlik roluna giň ýol açyldy. Bu bolsa biz şähertler hasam joşdurýar. Sebäbi halifalardan bize öwrenleri juda zat köp. Türkmen aýdym saat äleminiň ysat Halifalar Sahyjep bar, Orazgelde İlyasow, Anaberda Danyş, Ataway Çarolyw. umuman ähli halifalaryň aýdymyny ulha weslendiňler. Begenç, siziň pikiriňizçe ökde aýdymçy bolmak üçin nämeler zerur? Iýrinsiz zähmet, Rehin ulha wes. Hemem oğdan ses olmam muqadip pikirje. sebäbi aýdym üçinem iň zerur zatlaryň bir ses bolup durýar. Hem de ýerine ýetirýän aýdymyny ýüregim bilen aýtmak. Indi iň gowy görýän parasatly sözüňiz ýa-da naklyňyz. Zähmet zehiniň açardyr. Şu ajaýyp jümläni elmidama men özüme ýol ýörümedim. Ine zähmet soňy rehnet diýen jümläni tasdiklaýan öz durmuşyňdan bir pursady riýatla geçdiňiz. Öz çekýän zähmetiň ýerine düşenni. Ýerine ýetirýän aýdymlaryň tomaşaçylaryň kalbyny ornalanna. Zähmet soňy rehmet diýip şoňa düşünýär. Sebäbi tomaşaçylaryň gollugy el çarpmalary Bize aýdym aýtmakda täze bir hujuw berýär. bize täze aýdymlaryň üstüne rahmet çekmäne. Hassa ruhlandyryp biteri berýär. Berekalla maksatlaryňyz murat tapsyn, arzularyňyz hasar bolsun. Ona getmişigimizi bir sözümizden gowur bolmaz ýaly begenç. Owadan aýdym sadar bilen dowam edäýeli. Uly höwes bilen. Ovamızda sensin saylasıyanım. Sevdim seni ova doşum aman ters. Sevdim yoluna kavat gelenim. Sevdim seni ova doşum aman ters. Sevdim yoluna kavat gelenim. Sevdim seni ova doşum aman ters. Saçını darayan dar fakir savi kalbimleren bugün ayrılık savi sen bolup bilirsin yüreğimin tayı dedim seni ova doşum aman ters. Sen bolup bilirsin yüreğimin tayı dedim seni ova doşum aman ters. Aşığım seni aydık murana. Men şoluydım ey bolyar pervana. Yürekten ayıp yarın sanım şu seni
Daşım aman ters Yürüktün ait yarın canım Şu seni sana Deydin seni ova Daşım aman ters Kaşların karadır, kirpiğin oktur Şu dünyada lelem, kindiği yoktur Oğlan aydar benim, şu senin hakkır Sevdim seni ova Daşım aman ters Oğlan aydar benim Şu sevdim hakkı Sevdim seni ova Daşım aman ters Sevdim seni ova Daşım aman ters Yedim seni ova Daşım aman Yerine yetip beren aydımız üçün köp sağ olsun aydıyaz. Begenç elbette mehman iyileşemizden gel qoğuşan SMS'lerde sawarlarymyz bilen dowam edýäs. Dostlukda esasan nämelere has möhüm ähmet berýäňiz? Dostlukda esasanam ynamy. Hormat sarpa hassa mühüm dip hasap edýär. Begenç. Ine iyileşemizden gel qoğuşan ýene bir şeýle sowal bar gyzykly. Üstünlüge şowluluk bilen ýetilýärmi? Ya ýergensiz zähmetiň netijesinde hymetip bolýarmy? Üstünlüge diňe ýadowsuz zähmetiň netijesinde ýetip bolýar. Kendi öz maksadyna anam bilen ýetip bolýar. Begenç, halk aydymlarynyň döwrümizde şöhrenmegi, halk aydymlarynyň adamzat ruhuny täsiri bardy. Nämeler aýdarsyňyz? Hariparadan bize miras galan türkmen halk aydymlary Adamzat ruhuny terbiýeçilik ähmiýetli täsirini ýetirýär. ol halk aydymlaryň içindäki öwüt ünlüler Biz ýaşlary her bir işte başaryp çykmakda dogry pikirlenmäge öz täsirini ýetirip bilýär. Häzir hem bolsa hoş geldi. Halipalardan bize miras galan türkmen halk aydymlarynyň geçmişini dowam edäýeli. Ona mehman iyileşler, edi tomoşaçylar bizden daşlaşmaň, ulgonda owada bir bilen galyň.
Vaktına yetmeyene ayır bir bulfur geceden çıkmaya iner maya gerek. Kulli fikrim o ya geceler düşün geceden çıkmada yayılır maya gerek. Geceden çıkmana akmaya gerek. Çıkmana geceden indirmaya gerek. Berekella yerine yetirip aydımız için köp sağ olsun aydıyaz. Şimdi begens şu ılham üstlenlik vaqtta gelip bilya. Misal üçün yolla var yakan ılham geldi. Şonu iş yüzüne geçiriyensen neye kili yağdayda belli kılık qalyanız? Ses yaz arkalı belli yarın. Eger ol mümkünçülüğüm yok bulan fırsatını. Sol hen yağıttan çıkarma diyar qaytalak gediyen. Hemen iş yüzüne geçirmeye kıssan ya. Sebäbi käwagt duýdansy heňle hyýalyna gelýär. Ya da mümkünçülüğünüz yok fırsatında sağdanlağınız didara canıda yağınızmı? Elbette şu fırsatta can edip diýdi öz pikirimi aýdýar. Gitmeşigimizi bir sözümizden guur olmaz ýaly begens. Owadan aydym sazar bilen dowam edäýeli. Ulu höwes bilen. Onu mehriban tomaşaçylar, edil vatandaşlar gitmeşigimizde biziň zekirli bagşymyz begens berdi aydym aýdýa, dinleýän dynjalan, lezzet alan. Sabırlı günliydi iki geçiryen Timurumda denen göz yaşı galyan Uduk gece iki galyan Öz olşuma hayran galyan
Tin yoluma ağlayan Ulup gizeye kegalyan Öl boşuma hayran olyan Tin yoluma Sana dürüst çıktım inşaidimi Bu ayrılık anlayacağım ellen yarını Güllerim sarılıp hali en fevka aydımın hali Sen yanıma aydımın vali Tim yanıma ağlayan Yanıma Adam ömrü ziyadadır, ziyattır. Yaxşı niyet bilen, yaxşı payal bilen. Iqballar soğulma diyada kıvattaş. Yaxşı niyet bilen, yaxşı payal bilen. Ferde, dinge yaxşı pikirler qaynatqın. Çünkü yaxşı niyet yarım dövletdir. Dünya inyar ahir, ehli qovluqlar. Yaxşı niyet bilen, yaxşı payal bilen. Durmuşda aysarar kişinin alkışın, diyanirler, peyalin olsun yollaşın. Çünkü insan, çünkü adam kazanyandır hormatın. Yaxşı niyet bilen, yaxşı peyal bilen. Mehriban tomaşaçılar, elmidama, sizin her birinize yaxşı niyetler tüysürümüzden, ardıqlap gepleşimizin inlik sahipasına zekin sorularına geçeceğiz. Siz olsa bizden daşlaşmayın, ulğanda o adat gepleşimizde biz bilen alın. Begenç gepleşimizde zekin sorularının varat olan soğallamızı size getiriyaz. Näkiri ta vaqtan hiç saat iyip bolmaya. Küydedim kaos geldi. Anışyağınız. Yönü kömek edivebilirim. Be ondan ämeden ka. Şeyle tekir gaptan boluplar belki. Ha, boş duran ta baktım. Elbette cevap ne doğru derle doğru boş tabaktan. İnniki soğalımızı biz olsa size getiriyaz. Eğer de yağış yağsa, kuşlar ne kili ağaca konur? Be bu soğala näme jogap berip bilerken. Belki şeyli ağaçlar sizin hem öyünüzün töwerüne badır. Şu kuşların yağışta konayacak şakası. Elbette tuğdağın hoş geldi. Yok. Bilmediniz? Bu soğalın cevabı ören yönökey begenç. Yağış yağsa ağaçlar öl olur. Kuşlarım elbette öl ağaca konur da. Seylem ya. Men pikir etdim belli bir ağaca oňandyr. Elbette Niki soğalımızı biz size getiriyaz. Begenç, gowrum boýunça iň uly
gazana da sığmayan zat näme bolup biler? Pil bolaymasa. Ýok. Kapak bolaymasa. Elbette, jogap dogry. Şol gazanyň öz gapagy hiç wagt gazanyň içine sığmayan zat. Dogry diňiz, indekse warmady bolsa şeýlerek. Uzunlygy boýunça Everest dagyna deň bolan, emma agramy 2 gramman bolmadyk zat näme bolup biler? Ýa-da mysal üçin uzunlygy boýunça Himalay dagyna deň bolan, emma agramy 2 gramman däl. Şo zat näme bolup biler? Howa bolaymasa. Howa däl. Gowrum dağ bilen deň bolsa, agramam 2 gramman. Näme ka? Şo 2 gramman bolmadyk zat, mysal üçin häzir edir siziň ýarňyza bar bolmagy mümkin. Şo dağın kölögesi. Bildiňiz, elbette, bu şo dağın öz kölögesi. Biz bolsa, mehriban tomoşaçylar, gepleşigimizi zihin soraglaryndan ibarat turan sahypamyzdan dowam edýäs. Indikse warmady gepleşigimiň mehmany Begenç Berdiýew ýetirýäs. Bir alma çüýşäniň içinde dur. Eger çüýşäniň agdyndan alma sığmaýan bolsa, çüýşede awat bolsa, şo alma çüýşäniň içine nähil sygdyrypdyrlar? Şo alma çüýşäniň içine ekilen bolaymasa. Elbette onu gül wagty daşyna çüýşe geýdirip ýetişdiripdirler. Jogap dogry. Begenç, biz bolsa size ahyrky sowalymyzy ýollaýas. Gadymy döwürde bir alim öz şagirdlerini synak görmek üçin olary ýana çagyrýar. Şol wagt alimyň eline kem bir çüýşe gap bar eken. Ol gabyň gyrysyny bilgeçdiňden döwdürýär. Soň öz şagirdlerine şeýle sorag berýär. Eger siz şu çüýşäni dikip bilseňiz, men size ak pata berjek diýär. Eger dikip bilmeseňiz, okuwuň möhletini uzaltjak diýär. Şol wagt şagirdleriň biri kem alyma bir zat aýdýar. We alim oňa ak pata berip, ak ýola rowan urýar. Şol şagirde alyma näme jogap beripdir? Şu sowal öňüm bir ýerde işden ýaly. Şo ýerde näme diýip biler şagird halipasyna? Men pikirlenen bir ýerde eşitdim. Ýöne tijenmeli. Hoş geldi ýadyma düşdi. Ol şagird halipasyna şonu şo çüýşäni çöwürip berseň, men dikip bereýin diýip jogap beripdir. Elbette, jogap dogry. Şol şagirdi alyma çüýşe gaby çöwürip berseň, men dikip bereýin diýipdir. Begenç beren gydykly jogaplaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Elbette, gepleşigimiň şu ýerine bir ajaýyp aýdymsalar, joşguny aýdymlar bilen dowam edäýsek. Bolýar. Mehriban dinleyijiler, kadrly aýdymsalar muştaklary, biz bolsa gepleşigimizi owadan aýdymsalar bilen dowam edýäs. Dinleýän dynjalyň, lezzet alaň. Çöl meydana saparlarla yarlayın. Eğri cevherim onunla can onunla yeter parlaya parlayın. İyi vırın kıyratım tozi. Ey yalan nerlerdim fedi. Hadi Hane wedime weder yedi sana yedi yedi
de yedirmeyin. Oğulda ömür dumanlar, ey yaratanlar akanlar akanlar, gitti sarlaya sarlayı. İyi dava sonma dumanıdır, ey garibim kendisini kedir. Ey varul bir emanetim sana yetim, geldiği bağlaya bağlayın. Ey varul bir emanetim sana yetim, geldiği bağlaya bağlayın. Ey sapan arlaya arlayın, ey sapan arlaya arlayın. Ah yare ey ulum yatan o çerede, ya ulum yatan o çerede, ayak yalan oylan yıllarım hali. Yine bana ölür bir kemiyelerim, o yerde uyulanacak yıllarım hali. Yine bana ölür bir kemiyelerim, o yerde uyulanacak yıllarım hali. Yar bir ömrüm gel, ey ey yarım korkusuna yüzüme gelin. Ey yarım korkusuna yüzüme gelin, yeneni isterim uçtuğun belli. Ey yine matam bildiğim davali, dilimde kelamım ölür gali. Ne diyeyim Allah zar,
tuğalan eken geceler Ey karaya tuğalan eken geceler Yeni yıllarım gördüm Öğremi yılcalar Ey uyda yetmer Tanrı ayrı çizeler Tanrı kotorli Oğullarım mahalli Ey uyda yetmer Tanrı ayrı çizeler Tanrı kotorli Oğullarım mahalli Ey yar verip ömrün gel Ey Hey ayak yanan köşe kovalan takırlar Hey ayak yanan köşe kovalan takırlar Yine gitti ara sözü fikirler Ey urfumunda kendini tek şükürüm Ay aydınına bakın ölürüm gani Ya verip ömrüm gel Yeni yol yerlere asla varmanam Yeni yol yerlere asla varmanam Yeyle varıp yarım hav yedin vermenem Yeni yara asla yarım dimenem Yeni yara asla yarım dimenem Yarım değil aydanam Aydımın Ali Begenç, yerine yetirip beren aydymyň üçin köp sag bolsun aýdýas. Ine de gepleşigimizde bide berilen wagt tam ahyrlap barýar. Gepleşigime de gatnaşyp beren gyzykly görünýäňiz üçin, elbetde sadan ýigitleriniz bilen yerine yetiren ajaýyp aýdym saglaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Elmedama Kahraman arkadagy ýurdumyzda garaşsyz bagly tarap Türkmenistan döwletimizde mahmal owadyňyz elmedama belende ýanglasyn dörejlik üstünlükleri, şowluklary tüýsüregimizden ardy edýär. Hoş geldik. Köp sağ olun gepleşiňize çağıraňyz. Gyzyk söhbetler etdik. Bize aýdym aýtmakda, saat salmakda baş halipa bolup duran Kahraman arkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler elimi damara waz alsyn. Oy aydym sazlarymyz belende ýanglansyn. Merhaban tomaşaçylar, edil watandaşlar. Ine şunun bilen ulganda owadaty gepleşigimiň bugünkü sany geçirip gutarýar. Biz sizin her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala we dansçylygyny ýurda wagtym tüýsüregimizden ardy edýär. Garaşsyz. Kim işelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde Kahraman arkadamyň saýatyny görjeňiz, diňe gowlup bolsun. Ýene de ýaýlamda görüşýänsek, hoş, sag bolun. Asuda ay günüm doğuşu Direvatir domlu doğuşu Yer şarının
ödülleşir Halkın arka dağlı zamanası Asuda ay günün doğuşu Bir evutil dumlu doğuşu Yer şairinin ödülleşi Halkın arka dağlı zamanası Arkada şöhret dedi arkada Hayrat dedi arkada Şöhret dedi kahraman Arkada şöhret dedi arkada Hayrat dedi arkada Şöhret dedi kahraman Bir vakti doni bilin Dünya birliği halim bilin Bu yüzden doni kalbi bilin Halkın arka dağlı zamanası Bir vakti doni bilin Dünya birliği halim bilin Bu yüzden kalbi bilin Halkın arka dağlı zamanası Arkada şöhret bir de arkada Hayrat bir de arkada Şöhret bir de kahraman Arkada şöhret bir de arkada Hayrat bir de arkada Şöhret bir de kahraman Arkada şöhret bir de arkada Hayrat bir de arkada Şöhret bir de kahraman Arkada hayrat bir de arkada Şöhret bir de arkada Hayrat bir de kahraman Şöhret bir de hayrat bir de Arkada şöhret bir de arkada Hayrat bir de arkada Şöhret bir de kahraman